Täzeýlemek, ählin tanlan bir gowlugy, täzeligi, täze bir arzuwy, niýeti, maksady beslenýän döwür diýmek. 2025 bäreklen ýyly bolmaly inşallah. Her öýe bärik gelmeli. Nisip bolsa, geçen ýyl ýadyňyza düşýän bolsa, gelnançy kän bolsun diýipdik. Diýişimiz ýaly gaty kän gelnançy bolduk, kän gelin ýeli her öýe. Öýsizler öýle bolmaly, täze jaýa girmeli. Ýylan bir hazinaň üstünde oturan janlar. Şoň üçin bir döwletli gowdatlar şu ýylan ýylyna bolýan nisip bolsa inşallah. Türkmen halkymyzyň şu asuda atmanymyzy, parahat durmuşymyzy bize peşkeş beren edip prezidentimize, mehriban arkadağımıza ählaýdymçylaryň adyna saglyk dileýän, işlerine üstünlük dileýän, täze ählimize ähli ojaga düşümli bolsun Allah'a can.